Bayram Basarov Türkmenistan'da psixologiya ilimlerinin önde gelen profesörlerinden biridir. Yuqorı oku jaýlarynda psixologiýanyň dürli uğurlary boýunça tapaklar berýär. Munyň bilen bir gatarda yuqorı oku jaýlarynda okuyan talipler üçin psixologiya uğruna değişli bir näçe eser taýinlady. Olaryň içinde insan nämedir soragyna jogap gözleýän şahsiýetiň psixologiýasy eseri okuyjylar tarapyndan iň köp üns çekici kitaplaryndan biri hökmünde garalýar. Bu eserinde Bayram Basarov insanda şahsiýetiň ortaya çykmasyna kömek etdiýän häsiýetleri we bunun karşysynda bolsa käbir hasyýetleriň insan şahsiýetini gizleýän dini ortaga goýýar. Bu we meňzeş netijelere barmak üçin de Ýewropanyň öňde gelen psixologiýa alimlarynyň pikirlerinden peýdalanýar. Bayram Basarov şahsiýetiň psixologiýasy adamzadyň öz taryhy ötüşiniň dowamında ýüzbeýt bolan meseleleriň iň çylşyrymlarynyň biri adamyň tebigatyny akyl ýetirmek bolsa gerek. Bu uğurda amala aşyrylan awtarışlaryň esaslandyrylan talymatlaryň ummatsyzlygyna garamazdan sowala takyk jogap şu günkü güne deňiç ýoklugyna galýar. Bayram Basarowa görä adamyň tebigatyny düşünmekde esasy kynçylyk bizim ählimizden aramyzda ören köp aýry başgalygyň barlygy bilen baglanşyklydyr. Adamlar diňe bir özleriniň daşky keşfi boýunça däl, eýsem ören çylşyrymly, öňünden çaklamasy kyn özüni alyp barışlary boýunça tapawutlanýarlar. Şahsiýetiň psixologiýasynyň esasy bir maksady adamlara durmuşdan ýokary karagatlanma almana kömek etmekdir. Nazariýatçy we tejribe derňewleri östürmeye dowam edip köp saý personaklaryň bugünkü güne durmuş kynçylyklaryny ýeňip geçmegiň ýollarynyň has netijeli strategiýasyny agtarmak bilen meşgul bolýarlar. Bu uğurdaky kazanymlaryň hatarynda psikoterapiýanyň täze görnüşleri, dürli öwredici programmalary we adamlara özlerinde bar oňy mümkinçilikler açmana mümkinçilik berýän psikososial gurşawdaky özgertmeler görkezmek bolýar. Bu uğurdaky derňewler şahsiýeti döredüçilikli özgertmek nazariýetiniň tejribe esaslandyrylmasy boýunça hyzmat edýär. Psixologiýanyň özbaşlyk ilim hökmünde döreşi resmi jihetden 1879-njy ýyl hasaplanýar. Bu ýylda Wilhelm Wundt Leipzig, Germaniýadaky psiki hadisalaryny tejribe öwrenmek üçin ilkinji tejribehanasyny, ýani laboratoriýasyny esaslandyrýar. Bundan sonraki ýyllarda psikologiýa güçlü ösüş döwrüni başdan geçirýär. Ilmy derňewleri meýilleşdirmäge we tejribe maglumatlaryny düşündirmäne mümkinçilik berýän köp sanly dürli konseptual modelleri işlenip düzüldi. Psixologiýanyň häzirki zaman ilmyna ymykly goşulmanyň düýpli jihetleriniň biri onuň adamyň şahsiýetini öwrenmegidir. Şahsiýet ilmi psikologik jihetden eksperimental tejribe esasında öwrenilmäne değişlidir. Emma käbir psikologlar boýunça şahsiýeti tejribe tarapyndan derňemeklik onuň has içkin, göz köni kabul edilmeýän mazmunyny ýüze çykaryp bilmeýän diýen pikiri ýönlendirýär. Onlaryň pikiriçe şahsiýet edil çeper edebiýatdaky ýaly onuň maksat goýulmalaryny, kynçylygy ýeňip geçmelerini öz-özüni kämilleşdirmegi görnüşindäki öwrenilmelerdir. Şahsiýetiň ilmi öwrenişiň başlangyjy 19-njy asyryň ahyryny 20-nji asyryň başlaryna gabat gelýär. Şahsiýetiň ilmi öwrenişlerinde ýokarda agdalan bahalandyrışlyk keskitlenmek kabul edilen däldir. Ilmi şahsiýetnama personakiýa şahsiýetiň gowy ýa-da erbetdigi bilen gyzyklanman, onuň obyektiv guruluşyny açyp görkezmäne ymtylýar. Başgaça aýdanynda bu ýerde şahsiýetiň öwrenilişi etiki filozofik häsiýetlerde bolýar. Adamyň psikologik durukuna göz ýetirmek, düşünmek üçin bir näçe usuliýet derejedäki sowallara belli bir mazmunda ikrar edici ýa-da inkar edici häsiýetde jogap bermeli bolýar. Bayram Basarowa görä adamyň tebigatyny düşünmekde aşağıdaky 4 ulgam döredici düzgünlere dayanylýar. Birinjisi sebäpli dörediliş we onuň garşysynda azat we erkin dörediliş. İkincisi rasionallyk, pähme ýermek ýa-da onuň garşysynda irrasionallyk, pähmsizlik ýerleşýär. Üçüncü görnüş
holizm yani bütövilik ve onun karşısında elementlilik görünüşü. Dördüncüsü olsa bedenin daşky gurşawy bilen döredilişi ya da onun karşısında gurşaw arkaly dörediliş bolup aýdyp geçýär. Birinci dörediliş erkinlik ya da sebäpli döredilmeklik. Bu adamın özüni alıp barışynyň psikologik durmuşynyň adamın öz erkin maksat koymaklygy ve ona yetmekligi görünüşinde gurulýandygyna ya da onun belli bir beden fizyologik ya da koyulan keskitli talaplar esasında döreýänligini doğrusunda kapma karşılık fikirinin yürüdülüşü olup ortaya çıkýar. İkincisi rasyonallık ya da irrasyonallık fikridir. Bu adamın özüni alıp barışynyň akıl yetiriş hadisalaryna tabiinlikde hareket edýänligini, dolandyrylýanlygyny ya da bu hareketlenişde, dolandyrışda aýgytly rolun akıl yetirişi kapma karşılığı olan meyillere değiştirdiğini görkezýär. Üçüncü dörediliş fikri holizm, bütöwilik ya da elementlilikte psikologların biri melden döwülüp alınan bir bölejik hem meldir. Ýaş gurçugynyň ýolundan bir bölegi hem gurçukdur. Emma adamın bir bölegi adam däldir diýip belleýär. Bu söz Basarawa göre adalatly bir sözdür. Bu görüş insany bir we bütöwi hasaplayan görüşdür. Dördüncü dörediliş görüşi bolsa insanyň bedeniň durky bilen döredilişi ya da gurşaw arkaly döredilişi hasaplanýar. Bu düşünceleriň kapma karşılığı şahsiýetiň psikologik durkunyň döremeginde dogabitli aýratynlyklaryň ya da şahsiýetiň daşky gurşawynyň aýrytlaýjy rol oýnaýandygyny aýdyňlaşdyrmakdadyr. Bayram Basarawa göre tahkik döneminde tasdiklanmayan şahsiyet taglimatlary kem-kemden ulanışdan galýar. Tahkik döneminin keminden iki sany uly ähmiýet bardyr. Birinciden, tahkik döneminde ýalňyş diýilen zady kabul etmeýär. Beýle diýildigi tahkik döneminde taglimatda göz öňünde tutulýan pikirler tasdik goýança bir näçe gezek gaýtadan geçirilmek mümkinçiligi özünde saklaýar. İkinciden, eger-de bir näçe gezek gaýtalanmagyna garamazdan deňegiň netijesinde gapma karşılıklı maglumatlar alınýan bolsa, onda tahkik derine adamın özünü alıp barşyny, onu kemala getirmeye has tahkik beyan etmek mümkinçiliğini özünde saklamana dowam etmekdir. Şahsiýetiň derňewinden hem iň bir başlangyç we el ýeter derňew usuly syn etmek usuludur. Bu usul guramaçylyksız veya gözegçilikli syn etmäge bölünýär. Basarawa göre standartlaşdyrmak bilen bir hatarda kada laýyklygy anyklamak hem möhüm bolup durýar. Dürli testlere değiştirikde olaryň ol ýa-da beýleki adamlar tarapyndan ýüze çykarylmaly jogap prosentlerini aýdyňlaşdyrýar. Basarawa göre Freud'un psikoanalitiki 4 sany öz başda kesimi özünde jemleýän ulgamdyr. Birinciden, bu psikanyň we şahsiýetiň öz başda has çuňur esaslandyrýan taglimatydyr. Bu şahsiýetiň logik itaýatyny gapma karşılıksız düzülen şahsiýetiniň taglimatydyr. İkinciden, bu ruhun şeksizligi, nevrozlary, umuman psikoterapiýanyň bejermekligin uly tejribesi, ameliyatlarydyr. Freud'un psikanalizi şahsiýeti öwrenmegiň original usuludur. Üçüncüsü bolsa Freud'un taglimaty bu psikanyň şahsiýeti öwrenmegiň öz başda usuly metodlarydyr. Ol ören gymmatly klinikli sinalaryň uly meşberini ulanýandyr. Dördüncüsü o şahsiýetiň psikik bozulmalarynyň bejermeginiň kämil original usullarydyr. Anlanylmayan psikanyň mazmuny adamyň düş görmelerinde, simbolik hareketlerinde, sözlü ýalňyşmalarynda we beýlekilerde ýüze çykyp bilýär. Buların ehlisi Freud tarafından id, ego ve superegoda şekillendigi aýdylýar. Id bu dogabitli, jins, seksual mazmunlu, anlanmayan häsiýetdäki adamyň meýlidir. Id öz mazmuny boýunça adamyň beýleki dogabitli iýmek, içmek, uyku we şoma meňzeşýärli biologiki meýilleri bilen baglanyşykdadyr. Id öz hereketlenişinde gaýra goýulmasy kanagatlandyrylmagyna we onuň netijesinde dartgynlygyň aradan aýrylmagyna tagyinlikde başlaýar.
Başkaça aydanında ol dine lezzet almaklık düzgününe tavin oluyor. İkincisi egodur. Ego itten bölünüp ayrılmak neticesinde yüze çıkıp ol anlayan kuruluş hükmünde idi sosyal taraflara layıklıkta yüze çıkarmaya uğrukturuyor ve onu cemiyet bilen belli bir derecede ilahlaştırıyor. Öz hareketlenişinde duyma, kabul ediş, fikirlenme yağlı akıl yediriş hadisalarına dayanıp id hakikati layıklıkta düzgünlük olmasına talep ediyor. Üçüncüsü olsa superegodur. Superego cemiyette yaşamak için adam cemiyette kabul edilen kada normlarını çeklendirmeklere tavin olup hareket etmeli oluyor. Superego bu cemiyetin ahlak düzgün kadalarını adamın psikasının oluşturulup toplanmağıdır. Superego doğavitti değildir. Ol 3-5 yaş çağının nämäniň gowy nämäniň elbetdigini göz yetirip başlamagy bilen yüze çykýar. İlkilkiler superego çağada ullaryň garışmagyna aýyklykda yüze çykyp başlaýar. Çağı ata enesiniň makullaýjak özüni alyp barjy sözler yüze çykarýar. Superego bu manyda iki mazmuna aýrylýar. Birincisi wyjdan, ikincisi ego, ideal ego. Wyjdan çağada ata-enäniň oňa düzgün bozyanlygy üçin temi bermekligi esasında kemale gelýär. Ego ideal bolsa tersine çağanyň gazanýan üstünlüklerini ata-enäniň ullaryň höweslendirmesinden kemale gelýär. Yakın çağ psikologlarından Erikson öz taglimatyndaky psikososyal ötüşük döwürlerini Freud'un aral, onal we beýleki döwürlerine laýyklaýyp, onuň üstesine ilki kämillik, orta kämillik, giçki kämillik ýaly ötüş döwürlerini hem goşýar. Edel Freud ýaly Erikson hem psikada ötüş döwrüni çağanyň ulu adamy hukman geçirmelidigini we onuň döwrüniň ýygyderliginiň üýtgewsizligini nygtaýar. Eriksonyň pikiriçe, her bir ötüş döwründe daşky guşaw çağanyň psikasyna mundan öndäki döwürde seredeninde has ýokarlandyrmagyny talap goýar. Bu bolsa konflikt ýani bir gapma-garşylyk döretýär. Eriksona görä çağalykda üç döwür gaty ulakan ähmiýeti eýedir. Bular çağanyň özüne ynançy, öz başdaklygy we ugur tapyjylygy diýip adlandyrylýar. Bularyň tersi bolsa çağanyň özüne ynanmamasy, aşy utanç bolmasy we günäkärlik duýgusy bilen ulamasydyr. Birincisi özüne ynanç meselesidir. Erikson birinci üç döwrü umumlukda çağanyň oyun döwrü diýip adlandyrýar. Bu döwür onuň şahsiýetiniň galan bütün döwürler üçin kesgitli ähmiýetini nygtaýar. Çağanyň birinji ýylynyň dowamında gazanýan psikologik häsiýeti özüňe göwnýetijilik, özüňe ynamlylyk diýip adlandyrylýar. Çağanyň ikinji çağı öz başdaklyk ýa-da onuň garşysy utançlyk. Bu ýerde çağanyň öz başdaklygy ymtylşy Freud'un aral döwrüniň dowamyna laýyklyk bolup, ol çağada döreýän muskul güýjüniň artmagy, hereketleniş, has giň görüme eýe bolmaklygy bilen baglanşykly döreýär. Eger ata-eneler zeruri psikologik düşüýligi ýatdan çykaryp çağanyň öz başdaklygy ymtylşyny goldasalar, onda bu psikososial krizis çağada durmuşun esasy ulgamynda fähimli öz başdaklygyny döremegine ýol açyp biler. Üçüncüsü bolsa ugur tapyjylyk ýa-da onuň tersi bolan günäkärlik duýgusy. Bu psikososial krizis köp derecede munyň öňü syrasynda kämeňleşdir. 3-6 ýaş döwrü çağanyň dil özleşdirişiniň düýpli grammatik kämilliginiň başlamagy, rolly oýunlara girişmegi we beýleki bilim branşlarynyň kemale gelmegi oňa öz başlyk iş döredişlerine dalaş edip başlamagyna mümkinçilik berýär. Eriksona görä insanyň 8 döwri bolup, olaryň 3-ü çağalykda, galan 5-i bolsa ýaşlyk we garrylykda ortaya çykýar. Bular rahmetseverlik, öz-özüne ýetýän bolmak, içginlik, öndürüjülük, ego birleşme ýani insanyň özüni tanımasydyr. Ýaşlykda we garrylykda bularyň tersi ýani garşyty bolan häsiýetler bolsa insanyň özüne kembaha saýmasy, durmuşda öz ýerini tapyp bilmezligi, yekelik ýa-da ýalňyzlyk we dördüncüsü
durgunukluk, 5-njisi bolsa ökünç we ahmar döwri diýip adlandyrylýar. Bir önceki bölümde çağalykda 3 döwri saýdygymyz döwrüň izinden 4-nji döwür geler. Muňa Erikson zähmetsöýerlik ýa-da munyň tersi bolan özüňi kembaha taýmak diýip aýdar. Bu 4-nji çağda bu çağanyň bilim başaranyk endikleriniň kem-kemden ösmegi netijesinde ol öz töweregindäkilerin zähmet döredişini özüniň hem başarmalydygyny dogrusundaky borjunu we onu ullaryň goldamalydygy dogrusunda hukugyny düşünüp başlaýar. 5-nji döwürde bolsa öz özüňlük ýa-da bunyň tersine rollaryň garyşmagy ortaya çykýar. Bu döwürde şahsiýetiň psikologiýasy bilen meşgul bolan psikologlaryň ählisi diýen ýaly şahsiýetiň öz özünelik häsiýetine uly ähmiýet berýär. Bu ýerde adam bir wada atasynyň ogly, futbol komandasynyň agzasy, öz okuw ýa-da zähmet toplarynyň işini başarýan ýaly bir näçe rollary özünde jemläp başlaýar. 6-njy çağ bolsa içkinlikdir. Onun karşısında bolsa yekelik vardır. Erikson bu yaş döwrünki ilki kämillik döwrü diýip adlandyrýar. Onun pikirçe ösýän şahsiýetde şu döwürde sosial durmuş hem-de jinsi mazmunda bir jinsyň beýleki bir adamyň içkinligini döretýär. İçkinlik diňe bir beýleke hormat ýa-da jins söýgüsini geçirmekdäl-de eýsem bir adamyň öz özüneligini ikinci bir adamyň öz özlüğüne geçirmek bolup ortaya çykýar. 7-nji döwür öndürjülük dönemidir. Bunun karşısındaky dönem ise durgunluk dönemidir. Eriksonyň bu döwri orta kämillik diýip adlandyrýar. Bu döwürde adam özüniň durmuşyndaky esas borçlarynyň birini anlamly bolýar. Bu borç gelecek neslin hem de jemgyýetiň gelecek ýagdaýyny oňoýly, bagtly bolmak üçin öz elýeter goşundyny goşmak borcudur. 8-nji dönem bolsa ego birleşmek ýa-da onun karşısında ökünçlü ahmyrly döwür diýip adlandyrylýar. Garrylyk döwründe adamyň güç kuwaty, akyl dörüjülük ukyplary tebii ýagdaýda peserýär. Şonuň üçin bu döwürde adamyň öz pikir duýgusyny geçmişini ýatlamasyna we tebigatyna gönükdirilýär. Öz üstüne borç alıp onu hem amal edip ýaşaýan adamlary özüniň esasy işi beýleki adamlary bilen gatnaşygy we beýleki uğurdaky özüni onuň kazanmagy we egonyň töweregindäki jemläp özüni kalagatlandyran bir egoyu döretmek bolýar. Şahsiýetiň talymatynyň dispozisiýon uğru iki sany esasy pikiriň töwereginde jemlenýär. Olaryň birinde şahsiýet dürli ýagdaýda bir meňzeş özüni alyp barmaga ýykyn etmekliginiň giň mümkinçiligini özünde saklaýar diýen pikirdir. Başgaça aýdanynda şahsiýet özüni alyp barşynda durnukly sypatlary özünde jemläp, bu durnuklugy ol wagtyň, wakalaryň, tejribeleriň ütkemekligine garamazdan şol bir meňzeşlikde öýde çykarýar. Bu gurdaky ikinji bir pikir, dünýäde iki sany bir meňzeş şahsiýet ýokdur. Adamlar bir-birlerinden öz gaýtalanmaz individual aýratynlyklary boýunça tapawutlanýarlar diýen mazmundur. Elbetde bu pikir täzelik däldir. Çünki şahsiýeti öwrenmeklige gönükdirilen islendik talymat şahsiýetiň gaýtalanmaýan mazmunda donu ilk baştan ikrar etmek bilen ortaya çykýar. Şahsiýetiň sypaty bu durnukly adamyň dürli ýagdaýlarda özüni nähil alyp barjakdygyny öňünden kesgitlemäge mümkinçilik berýän jemleýici häsiýetdir. Kıysaca aýdylanda şahsiýet talymaty bir mazmunly däldir. Çünki şahsiýetiň guruluşy onuň durnukly sypatlary bilen bir hatarda kognitiv akyl ýetiriş motivasiýon hadisalaryny da göz öňünde tutmak bilen ortaya çykýar. Bayram Basarowa göre psikologiýanyň şahsiýetde esasy ýüze çykarmaly zady daşky täsirler bilen özüni alyp barış reaksiýasynyň fonksiýonal gatnaşygyna nämäniň sebäp bolýandygyny anyklamakdan ibaretdir. Başgaça aýdanynda ilmi psikologiýada adamyň synalýan hereketleriniň we olaryň mundan beýleki netijeleriniň arasyndaky baglanyşygy öwrenmekdir.
adamlar özlerinin etýän hereketlerine akıl ýetirmek arkaly özlerinin hususy özlerini alıp barışlaryny täsir edip bilýärler. Şeýlelikde öz-özüni dolandyrmak wezipeleri döredilýär we köplenç töweregindäkilerin täsirleri bilen bu gollanylýar. Dil üstü ve nuska döretmek reprezentasiýasy arkaly biz gelecekde özümiz alıp barış üçin ugrukdurjy bolup hyzmat etjek tejribemizi ýatda saklaýarys we onları gaýtadan dikeltýärys. Simmollary ulanyp bilmek okuyugymyzy ulanyp biz hakykata ýüz tutmazdan özümiziň meselelerimizi çözüp bileriz. Şeýle bilen hem öz hereketlerimiziň netijesine göz ýetirip özümizi alıp barışymyzy ýagdaýa laýyklykda üýtgödüp gurup bileriz. Bayram Basarowa göre meniň guruluşyny deňeýän ugura psikolog ugur diýip hasaplanýar. Men real men, dinamik men, fantastik men we ideal men diýilip dörde aýrylýar. Real men adamyň özüni hakyky bolşy ýaly aňlamasydyr. Dinamik men adamyň özünde döretjek, özünde görjek bolup umtylýan psiki sypatlarynyň obrazydyr. Fantastik men ähli zatlar ertegidäki ýaly mümkin bolanda adamyň özünde görjek bolýan häsiýetleriniň obrazydyr. Ideal men bolsa adamyň ahlak normlarynyň nukdaý nazarynda özünde döretjek bolýan obrazydyr. Şahsiýetiň ötüşiniň hereketlendiriji güýçleri bu meselelerin çözülüşi şahsiýetiň jemgyýetçilik, filozofiki, medeni we ebedi taýdan öwrenilişine laýyklykda tapawutlanyp berýär. Bu umumlyk şahsiýeti ötüşiniň çeşmesine haýsydyr gapma garşylygy bilen baglanşdyryp bolýar. Kısaca aýdylanda häzirki zaman şahsiýet psikologiýasy ilmi ders bolmak bilen adamyň tebigaty dogrusundaky anyk tejribede tasdiklanýan taglymatlary öwrülýär. Biziň ol ýa-da beýleki hareketlerimiziň esasynda durýan sebäpleri anyklamak näçe gyzykly hem bolsa, biz şol bir wagtda kimdir biri özümizi alyp barışymyzy obyektiv häslendirmekçi bolsa garşylyk görkezýäris. Netijede psikologiýanyň hut özünde hem şahsiýeti obyektivleşdirmek prosesine belli bir garaşlylyk bardyr.